48-nji jelese 95-nji ýyldan. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve meselul-lezine yunfikune amwalahum ibtigaa merdatillahi ve tesbiten min enfusihim. Kemeseli cennetin birabwetin asabaha wabilun featet ukulaha zi'feyn fe in lem yusibha wabilun fetal wallahu bima ta'malun basir. Öten agşamky gürrüňimiziň yzy yhlasyň hakynda, yhlas eder sadakaň hakynda. Allah tebarek we taala öz pak kelamynda Çünki Ýaradan şol ynsan näparam awudan düşünýär, şony Allah tebarek we taala her kimden gowy diýýär. Ynsan bir zada mysal berseň, bir akla gelmän duran zatlar bar, mänewi zatlar bar, şony hissi zatlar bilen mysal berilýär. Ta ki şenemenden kellesinde şol tesewwur edilmeli zat ki mat mänewi zady maddy zat bilen tesewwura çekilýär, Ta ki şoň derki asan bolsun we ynsanda şol bar hakky zehinneşin bolsun, nakşy fikri ruhy kalp bolsun. Öten agşam Allah tebarek we taala öz Hudaýymyzyň kelamyndan ol bir adamdan mesal berdi Allah. Femeseluhu kemeseli safwanin aleyhi turabun fe asabehu Şu porum mesal berdi Allah. Femeseluhu şolaň mesaly Haýsy adamlaryň mysaly? Ol bir adamlar ki, ýunfikune emwalehum ri'an-nas, göz üçin harç etýärler. Çeşmem çeşmi direkli harç etýärler. Bu bir guruh boldy. Ol awallarynda näme boldy? Ol bir adamlar ki, harç etýärler, berenlerinde yhlaslary bar. Emma soňram sadaka berenden soňra minnet goýýarlar, ezýet eşitdirýärler. Osam şol iki jamatyň mysaly ki, göz üçin harç edipdirler, ýa yhlas bilen harç edipdir, soňram Yzyndan minnet goýup, ezýet eşdirip, şoňa ezýet beripdirler. Yhlaslaryny saklamapdyrlar. Allah Taala şoň mysaly näme? Femeseluhu kemeseli safwan. Bir däne daş, osam hiç bir bir üstünde bir barhym bir bir mudar gum siňipdir. Şoň üstüne osam arpa, bugdaý bir zat ekilýär. Depeden ýagyn gelýär, şuny näme edýär? Tap-takyr edip goýýar. Bir adamda Allah Taalanyň ýolunda harç edende eger yhlasy bolmasa, Ýa yhlasy bolupda soňram şo beren adamyna minnet goýup ezýet etdirse, eýni bir daşyň üstüne eken ýalak. Ertir kyýamat güni şol adama şondan hiç bir zat peýda boljak boljak ýalyny aýypdyr musulman dogan. Şu bir mesaly hessi bir mänewi zatdan çyryp. Indi bu aýatda 265-nji aýat sure suriye Bakarada Allah tebarek we taala yhlasly adamlaň etýän harjynyň mesalyny beripdir. We meselul-lezine, ol bir adamlaň mesaly diýipdir. Indi ştada mal harç etmeklik şuň sogabyny Allah tebarek we taala maňa saňa teswire çekjek bolýar, şuňa bir mesal berýär. Mesaly näjire? Ol bir adamlar ki harç edenlerinde fakat Allah razy bolsun diýip harç etýärler. Bir, öz nefslerine ters, içi jany bilen sogap hantama Bir niýetini düwüp harç etýärler, şonuň mysaly kemeseli jennetin birabwetin asabeha. Eýni bir baglyk şo diýipdir. Bir baglygy ki bir beýiklikde, sen hamana naharhoranda, biz diýeýli seň bir bäş hektar ýeriň bar. Ol beýik-beýik ýerde, o tada häli-şindi ýagyn gelip dur. Gawy ýagyn gelýär, ýa bir ýeňiljek ýagyn gelýär. Osam şol ýer Gawy ýer, gawy aba-hawa, jeňňeliň ýeri, häli-şindi ýagyn ýagyp dur, häli-şindi şebnem, şoňa meňzeş bäri hem ýeňiljek ýagynlar ýagyp dur. Şol ýer gelýär mähsul berende näme bolýar? Palança barabar mähsul berýär. Bir adamda Allah tebarek we taalaň ýoluna harç edende, eýni bar nahar-huranda bir bagy bar ýalak şoň. Şo jüre şol öz mähsulyny zol näçe barabar, näçe barabar, näçe barabar şo öz eýesine berip dur. Şu form Allah tebarek we taala şuny teswir etjekdir musulman dogan. Bes göz üçin harç etmeklik, daşyň üstüne ekmeklik. Yhlas bilen harç edip soran minnet goýmaklyk, daşyň üstüne ekmeklik. Ondan ne ola gögerip başaranak. Gögerahady entejik ýel Ýepil gelse, ýagyn gelse, şo döne sürüp alyp gitýär, saňa hiç zat nesip edenak, ýagny kyýamat güni maňa saňa hiç zat şondan galjak diýýär. Emma eger biz etýän harzymyzda, borjumyzda diňe Allah tebarek we taala razy bolsun diýip bar, şoň rezaýetini gözläp, nebsimiziň tersine, içi janymyz bilen sogap hantama bolup etsek, Allah tebarek we taala saňa diýipdir, Eýni bir nahar Kuranda bir näçe däne hektar bagyň bar, näçe barabar saňa mehsul berýän ýalak Allah tebarek we taala näme etjek? Sogap berjek diýip. Indi baraýly terjime Kuranda. Ve meselul-lezine yunfikune amwalahum Ol bir adamlaryň mesaly, ol bir zenanalaryň mesaly, ki yunfikune amwalahum harç etýärler mallaryny ibtigaa merzatillah Allah razy bolsun diýip. Fakat ýürekden niýet şo. Ol ertir gün maňa bersin, öwrüp berer, sonra maňa göreni sylag eder, hormat eder, ýene bir zat eder. Ýok, fakat Allah razy bolsun diýip harç etýärler diýip. We tesbiten min anfusihim sogap hantama bolup harç etýärler, nebslerine ters durup harç etýärler. Kemeseli kemeseli jennetin onuň mesaly eýni bir baglyk ki, birabwetin bir beýiklikde asabaha wabilun ol beýiklikdäki duran baglyga bir gaw suratynda ýagyn ýagýar. Featet ukulaha zi'feýn. Otam şol ekin ber, ýaňky bag berýär, öz mähsulyny näçe barabar, dört barabar, bäş barabar, on barabar, näçe barabar mähsul berýär. Fe in lem yusibha wabilun fetal. Eger gaty ýagyn ýagmasa-da, şebnem ýagýar, ýeňiljek ýagyn ýagýar. Allah tebarek we taala mysal urup, soňram näme diýýär? Wallahu bima ta'maluna basir. Allah siziň etýän işiňizi görüp durandyr diýip. Şu iman ýagyn eger ýürekde bolsa haýsy bir işde Allah meni görüp dur şu wagt diýseň, hiç wagtda ol adam göz üçin bir iş etmez. Sen Hudaý üçin, Hudaý üçin Hudaý görüp dur. Sen şu wagt hesap et, şu taýda sen bir haýsy bir dünýäň işini edip durkan kargeri bolsun-da. Ýa sen sahapkaryň gelipdir karhanada bolsun. Şoňa meňzeş edarada bolsun. Otam baraky mesullar zatlar gelipdir. Sen şony gözläp durka, ýa şo gün geljek diýip-de seň işleňi bazys etjek diýip durka, ýa seň sapkaryň başynda durup, häli şuny gözbaşyny aýlap durka, adam näce işde ýaşatar? Näpurun şoňa taýýarlyk görülýär? Ine eger şu iman ýakyn biziň ýüreklerimizde otursa, ki şol Zaty Mukaddes Allah tebarek we taala görüp durşa şu wagt, biz nagadyr habardar bolarys. Nagadar ykjamdan ykjam bolup barahym, şol ýiti höwesimiz bilen enjam bermeklige sebäp bolýar. Ol Alla ýeke, La ilaha illa hu, şondan başga patyşa ýok, şondan başga laýyk ybadat ýok. El-Haý, Alla ýeke diri, El-Kaýýum, älem-jahan saklap duran şol. La te'huzuhu sine, imrikmeklik Allada ýok. We la nowm, uklamaklyk Allada ýok. Mettehaza sahibete, zenanasy ýok. Wela welede Allah Tagalanyň oglan-uşagy ýok. Ýut'imu älem jahana iýdirip duran şol. Wela ýut'amu Allah Tagala iýdirilmeýär özi. Wela ýet'amu Allah Tagala men iýmeýän diýipdir. Iýmeýän bir zaty ki, hemme zat şoň elinde. La tudrikul absar gözler Allany görübilmeýär. We huwe yudrikul absar Allah iki gözleri görýär. Men la terahul uyun ol Allah iki gözler ony görübilmeýär. Wela tuhalitu zunun Pikirden, wehimden göňde, hyýaldan göňde, Ve lâ yesiful vâsifûn, Täryp etýänler täryp edip tökerip biljekkä, Ve lâ tugaýýiru hawadis, Älem-jahanda bolup duran zat Allah Tagalanyň hiç parhynda däl. Ve lâ ýagşad dewair, Älem-jahanda bolup duran yngylaplar, duşmeniler, dustylar Allah Tagalanyň hiç parhynda däl. Şeýle bir zaty ki özüni täryp edende aýdypdyr, Meň näjireligime pikir etmäň siz diýipdir. Allah Taala Kuranda özüni mälim edende, Meň näjireligime siz pikir etmäň. Ve la yuhitune bihi ilme. Hyýalyňyz rahat bolsun. Men Allaň näjireligini siz bilip bilmersiňiz diýdi. Onda Allah näme tanymaly? Efela tetefekkerun. Fikir etmeýärsiňizmi diýýär. Efela taqilun. Akyl etmeýärsiňizmi? Efela tubsirun. Görmeýärsiňizmi? He? Efela tesmaun. Eşitmeýärsiňizmi? Nämäni görmeli? Nämäni eşitmeli? Nämä fikir etmeli? Nämä akyllanmaly? Allah Teala meň gudratyma fikir et. Amman halakas semawati wal asmanlary ýer ýer asmanlary ýeri ýaradan kim? Wa anzala minas semai ma depeden ýagyn ýagdyrýan kim? Fe anbatna bihi hadaik baglaryňyzy, bakjalaryňyzy gögertýän kim? Ma kana lekum en tunbitu şejeraha şulary men etýän diýýär Allah Teala siz bir däne bag gögertip başarmaýarsyňyz. Siz bir däne bag gögertip başarmaýarsyňyz. Suw içýärsiňiz, içýän suwuň nirden gelýär? Eferaýtumul ma'ellezî teşrebûn içýän suwuňyzy görýärsiňizmi? Görüp dursa Alla. Fikir ýok ýöne Allaň gudratynda. A entum enzeltumuhu minel muzn. Şuny bulutdan siz inderýärsiňizmi diýýär. Em nahnul munzilun ýa biz inderýäsmi diýýär. Kim inderýär? Allah şol Zat-y Mukaddes şu. Lew neşâ'u cealnâhu ucaca. Eger biz Alla islesek şuny şor ederis diýýär. Efela teşkurun. Aý siz şükür etmeýärsiňiz şu suwuň suwuň süýjüligine. Suwuň süýjüligi ýa-da çönak. Şony näme diýip hemme zatdan gürrüň bar, Allanyň gudratyndan gürrüň ýok. Eferaýtumun naralleti turun, Ýaňy ýowuz gyş geçdi, şu ýakýan oduňyzy görýärsiňizmi? Entum enşe'tum şejerataha, şonuň oduny, mewady suhtanisini siz dogrulaýarsyňyzmy? Siz döretýärsiňizmi? Em nahnul munşiun, ýa bizi Allah döretýärmi? Kim edipdir? Ekerançylyk ekip çykyp gaýdylýar, gawundan, garpyzdan, almadan, pyrtykaldan, arpadan, bugdaýdan, Eferaýtum ma tahrusun, ekýän zatlaryňyzy görýärsiňizmi? Kim bilen bolupdy? Kim edipdi? Allah men etýän diýýär. Entum tezraunehu, şony siz gögertýärsiňizmi? Em nahnuz zariun, ýa biz gögertýärismi? Biz ki wagt ekip çykyp musulman dogan, biz galandan soň hiç zatdan habarymyz ýok. Eferaýtum ma tumnun, heý ynsan, sen niräk bolýaň, sen nagadar tekepburyň bar. Sen öz şu dökýän suwuňy görýärsiňizmi? Şu dökýän suwuňyzy görýärsiňizmi? Şehwet suwy aýtýar Allah Taala. Entum tahlukunaha sen şony ýa siz ýaratýarsyňyzmy şony? Şu suwuň özi wujuda gelmeli bolanda, şuňa kimiň dehalaty bar? Enäň dehalaty barmy? Ataň dehalaty barmy? Öz dehalatyň barmy? Fikriň dehalaty barmy? Tehnolojiň dehalaty barmy? Ylmyň dehalaty? Hiç kim hiç zadyň dehalaty ýok. Şony eger bejerip bilýänler bolsa bejererdiler, bejerip bilmeýär. Entum tahlukunahu Em nahnul halikun, ýa biz bejerýäsmi diýýär. Ynsan ýadyňdan çykarma diýýär Allah. Nahnu kaddarna, nahnu kaddarna beýnekumul maut. Biz siziň araňyzda, araňyzda ölümi goýduk. Wa ma nahnu bimesbukin. Hiç kim bizden öňe geçibilmer. Ala en nubeddile emsalakum. Ine ölüňizde sizi başga bir suratynda ýaratmaklyga. Wa nunşiyakum fima la ta'lemun. Başga bir heýkelde suratda sizi ýaratmaklyga. Biziň öňümizden hiç kim geçip bilmez diýýär. O dünýede Allatagala başga bir heýkel berjek. Pygamberimiz aýdypdyr, bir adam şu dünýeden kafir geçse, jähenneme girende fakat şu dişiniň özi Ohud dag ýalak boljak. Bir däne diş, bir tesewwür et şuňa, bir däne diş Ohud dag ýalak boljak. Oň oturan ýeri nagadar bolmaly. Başga bir heýkel berjek Allah Taala. Başga bir şekil berjek. Şol Zaty Mukaddes hemme zat elinden gelýär. Ýulijul leýle fin-nehar, gijäni gündize salyp duran şol. We ýulijun nehare fil-leýl, gündizi gijä salýan şol. Ylmy şygadar göňde, şygadar göňde ki ýa'lemu ma fis-semawati we ma fil-ard, asmanda ýerde näme bar, şuň hemmesinden habary bar. Ýa'lemu ma fil-arham, göwrelerde näme bar şu wagt. Nagadar zenanalar bar göwresinde. Haýsynda bar, haýsynda zat ýok. Içindäki zatlar ogulmy, gyzmy? O ýüzlerçe, müňlerçe gözler bilelikde dogralyp dur. Dogrulanyp dur, aýaklar dogrulanyp dur. Hiç bir gaýsy birine meňzeş däl. Şeýle bir zat ki, hemme zatdan habary bar. Musulman dogan şol, biziň Hudaýymyz şol. Bizi ýokdan bar eden, biziň Perwerdigarymyz, biziň Halyk, Malyk, Razyk, hemme zadymyz şoňa. Näme etmeklik gerek? Maksady zendigini düşünmeli. Maksady zendigi näme? Şu dünýe näme? Oglanjyň oýnagymy diýýär. Efe hasibtum annama halaknakum abasa? Aý siz güman etýäňiz bizi bihuda ýaratdykmyka diýip diýýär. Siz şol güman etýärsiňiz diýýär. Wa annakum ileýna la turjaun? Bize öwrülip gaýtaryp getirilmer diýen gümanyňyz barmy siziň diýýär. Hä? Zalika zannul lezine keferu şu kafirleň etýän ýagyny bu diýýär. O dünýe ýok diýip duranlar bar. Zalika zannul lezine keferu bu kafirleň ýagyny. Wa ma halaknas semawati wal arda wa ma beýnehuma batyla. Allah biz şu asman ýer aradaky zatlary batyl ýaradamzak. Näme üçin ýaratdyk diýýär? Liyebluwakum. Biz Allah sizi imtihan etjek diýip. Wa lanabluwannakum. Gat'an biz sizi imtihan etjek diýýär Allah Taala. Näme hakynda? Fima atakum. Saňa beren zadyň hakynda Allah bizi imtihan etdi. Her kime Allah näme beripdir, şoňa imtihan bolýar ynsan. Otam şo taýdan biz öz mesir zendigimizde maksady zendigini bilmeli. Bir mesire ki biz barýas, bir akar suw akyp barýandyr ha. Oňam şoňa bir däne ýaprak gaçýar. Çöp gaçýar. Oňam şo gawup barýar da şo bilen suw bilen. Niräk barýar? Barýar şo maksadyna garşy sürüp barýarlar. Meni seniň-de zendigimiz, maksady zendigi Allah Teala bizi bir meýdana salypdyr, çe beha, çe naha, barýas biz şeýle. Ýylba-ýyl sakgal saçyň agaryp barýar, ysgynyň gaçyp barýar, ha, gözleň, gaşlaň zatlaň bary agaryp barýar, gözüň ysgyny gidip barýar, günbe-gün şu bir mesire barýas biz. Emma maksat nire musulman dogan? Maksat enälekem ziri hak, gumuň aşagynda. Şo gumuň aşagyna girip, şo taýda zendegi bar, şoňa taýýarlyk görmeli. Onsoň şoňa taýýarlyk görmeklige näme etmeli bilýäňmi? Hezreti Muaz razyýallahu anh pygamberimiz aýdypdyr, Amalyň az bolsun, ýekfike minel kalil. Amalyň az bolsa bolsun, yhlas bilen bolsa diýipdir, saňa kifaýat eder diýipdir. Onsoň şu her bir işimizde şu ýürekden düwmeklik gerek. Allah razy bolsun. Hatda saňa zeň urýarlar-da şu wagt. Bir zeň urýar. Sen gapyňy kakyp duran adam da şu. Şuny guşuny almakaň, Tilkini urmakaň bir lehze Allah razy bolsun. Şu her bir etýän işiňde fakat Allah razy bolsun. Şu azajyk amalla Pygamber aýdypdyr, saňa kifaýet edýär diýipdir. Emma kän amal bar, beter kän, kän harç edipdir, kän dilewarlyk edipdir, kän onuňsyny munusyna baryp arany dogrulapdyr, dawalary dogrulapdyr, algy-bergileri çözüpdir. Emma nämeden çem edipdir? Yhlas ýok. Hudaý diýse-de diýýä, halk-da bar gapdalynda. Halkda palan diýsin, musulman dogan şunda sogap ýok, bilýäňmi? Allah Taala fakat yhlas bilen kabul et. Diňe Allah razy bolsun diýip barahym ýürekde düwmeli. Eger ynsan alyp barýan sürgünine has-da din tertipde Allah razy bolsun diýip ýüregiňi saplamasaň, şuň yzyndan şuň pohy çykýar. Şuň yzyndan pohuny çykarýarlar şuň göňe. Seň nämeliň belli etýärler musulman dogan açyk gürrüň şi. Em hasibellezine fi kulubihim maradun Aýa ol bir erkek zenanlar ki ýüreklerinde meriçlik bar diýýär. Ýüreklerde meriçlik bolýar. Alla yuhrijallahu azganahum Aýa şolar gümän etýärlermi ki Allah Teala hergiz olaryň ýüreklerindäki kirleri, kuduretleri, meriçlikleri çykarmar diýen gümeniň barmy? Eger sap bolmasaň alyp barýan tertibiňde Hetmin ýüze çykýar musulman dogan. Bir bernama gurulýar, bir tertip gurulýar, bir yttybak düşýär, bir agym-dönüm bolýar, bir muşkilatlar getirilýär, inälekem seň ştada yhlasyň belli bolýar. Otam şuň awwal-ahyr ýoly näme? Diňe şuň özüne ýabyşmaly. Diňe özüne ýabyşyp-da, özi bilen bolsak, inşallah, hem dünýämiz abat bolar şuň bereketine, hem ahyretimiz abat bolar. Otam şo taýdan bu gijeki dersimiziň näme? Mesaly näme? Allah tebarek we taala mänewi bir zady mesal urdy. Eger biz Allaň ýoluna harç edemizde yhlas bilen bolsa, halys Allah razy bolsun, sogap hantama bolup, nefsiň tersine şuny berseň, eýni sen mala hem bir näçe gektar bagyň bar, ýagny her etýän harjyň. Sen her gün hamana bir müň tümen, on müň tümen, 5000 tümen wagtly-wagtly harç etýäň, sen güýä kyýamatyňa naharhuran ýalak ýerden bir bäş gektar gawy ýer, ýagyllykly ýer, awadan bag, ýa awadan arpa bugdaý näçe barabar Saňa peýda berjek kyýamat güni şeýle bir zat zol ekip duran adam, ekip duran adam, ekip duran adam biz. Emma eger yhlas bolmasa, bir ýoluň ugrunda bir daşyň üstüne bir zat oklan adam, o ertir gün biz näme kyýamatda da peýda berjek däl. Emma yhlas bilen bolsa, hem şu dünýämiz abat boljak şoň bereketine, hem o dünýämiz abat boljak. Allah hemmämize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.